الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعل الله اطلع إلى أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد وجبت لكم الجنة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Xudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy. Didi mabudanyň atyn Muhammad. Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga hem. Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 111-lenji bahşy, 111-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazwa-i Bedirden wapas Medine-i Munawwara teşrif getirenden soň 70 nefer bendi esir Pygamberimiziň sahabalarynyň elinde bardy. We bul bendileriň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Ata dogan agasy Abbas ibni Abdylmuttalyp we pygamberlerimiziň agasynyň ogly Ukaýl ibni Abi Talyp bular hem bardy. We bulardan köpüräk, köpüräk fidýe alyp, bular goýbaryldy, azat edildi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň giýewleri Abul As ibn Rabi' bul hem şol esirleriň, bendileriň içinde bardy. Ýörhä-ýör bolan pillasynda gerçi bularyň gaýtmaklyga haýyşy-ha ýokdy, amma bazy hem kowumdarlyk-u syýaldarlyk üçin bular şol uruşa iştirak edipdiler kafyrlar tarapdan, müşrikler tarapdan. Abul As ibn Rabi'a bendiden azat etmeklik üçin munuň fidýesini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gyzlary Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha ol öpülläsinde hijret edip gaýdyp bilmänti Mekge-i Mükerremedeti. Bular bir azyrak dirham u dinarlar bilen öz ijeleriniň, eneleriniň beren kadymy lakedini muny hem bile goşup, batawry fidýe iberip goýbardy. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýetişdi, pygamberlerimiz bu lakedi görüp, Hazreti Hadija razyýallahu taala anha pygamberlerimiziň söwer aýallary hadyma, abyda, zahida, fidakar, wepadar aýallary ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň din u dünýasynyň pişraft u tarakyýatyna sebep boldy. Şol behterin, berterin aýal ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ony nihaýat ýagşy görýärdiler. Şolaryň lakedi te ki ony gyzlaryna batawry jahiz göçüren pillasynda beripdi. Ony görüp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek gözlerinden katra-katra ýaş jary boldy. Hazreti Aýşe razy Hazreti Hadije razyýallahu taala anha olar wafat edip gidenti Mekge-i Mükerremede pillen we olar ýadyna düşüp we olaryň hyzmatlary, wepadarlyklary, yhlaslary, muhabbetlary we dini yslama eden hyzmatlary, Pygamberimize eden hyzmatlary ýadyna düşüp Pygamberlerimiz agladylar. Sahaba-i kiramlar hem agladylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Meniň gyzym mejburlykdan Mekgede zindelik edip otyr, bolmasa bir gün durmana hem o ýerde meniň gyzymyň haýyşy ýok. Mana bul pahyryň özi öz äriniň rihalygy üçin, azatlygy üçin öz läkedini iberip goýbarypdyr. Sizler eger meşwere berseňiz, raý berseňiz, şol iberilen dirhem-u dinarlary alyp, lakadyny meniň gyzymyň wapas berip goýbarsaňyz bir haýyş sizlerden diýdi. Sahaba-i kiramlaryň hemmesi deste-jem'i Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gepini taýyt etdiler we lakady wapas berip goýbardylar. We soň Pygamberlerimiziň giýewine Abul As ibn Rabi'a azat etdiler. We bul gitjek billä Pygamberlerimiz muňa aýtdy ki, Seniň özüň Mekgä barsaň, senden haýyş şul ki, meniň gyzymy aman sag iberip goýbargynyň. Şony Medine-i Munawwara iberginiň. Köp wagtdan bäri meniň göresim geldi. We meniň ýagşy görer söwer gyzym, sen şul hyzmaty etginiň diýip muny hem gerdenine goýup, Abul As ibn Rabi'a azat etdi. Abul As ibn Rabi'nyň özi Mekge-i Mükerrema barandan soň ähliýelerine, famillerine duşup, öz aýaly Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha Muňa aýtdy ki, Ataň seni iberip goýber diýip aýtdy. Sen amadalyk algynyň, teýýar bolgynyň men seni iberjek Medine-i Münewwerä diýdi, ataň ýanyna diýdi. Soň Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anhu teýýarlyk aldylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu tarapdan öz ogullyklary bardy, hadymy haslary Hazreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhu We bir nefer ansar bilen iki nefer bile goşup sizler makamy Ýajuj. Ýajuj diýen makam bardy, şo ýere baryp duruň, ondan aňyr barmaň ki kafirler sizleri goýmaz. Şo mantyka gelinçan Abul As ibn Rabiniň ozi kaýsy bir nefer bilen meniň gyzymy iberip berse, şo ýere gelenden soň sizler teslim alyp bäri alyp gaýdyň diýdi. Soň Abul As ibn Rabiň ozi öz dogany, inisi Kenane bin Rabiýa diýerdi. Kenane bin Rabiga aýtdy ki, Sen Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň gyzyny aman sag kaýsy ýere gelinçäki nefer iberipdir, şo ýere ýetirip berginiň diýdi. Soň Kenane ibn Rabiň özi Hazreti Zeýnep radiyallahu taala anhany bir düýä mündürdi. We munuň gerek ýarak dügünjeklerini, esbaplaryny aldy. We şo pillasynda bularyň özi hamyladardy we perzentleriniň hem aýy-güni garyplandy, garnynda hamly bardy. Kenane bin Rabiň özi özi hem ýaýlaryny, tiru kamanlaryny, ok ýaýlaryny aldy we partalalaryny oka dolduryp we öz aslahalaryny dakynyp, düýäniň noktasyndan idip, bularyň özi hereket etdiler. Mekge-i Mükerremeden çykyberen pillesinde kowmy Kureýşiň özi, Kureýşiň müşrikleri, kafirleri habar tapdy ki, Muhammediň gyzyny gündiziň güni günortanyň wagtynda aça ýana alyp girip barýarmyşynlar. Soň bularyň özi we serkerdegi Abu Sufýan bir grup neferler jemlenşip çapalaşdylar. Bul bizleriň bigaýratlygymyz ki Muhammediň gyzyny gündiziň gün goýbaryp goýbarsak bizleriň 70 neferimizem katl etdi. 70 neferimizem esir etdi. Bizleri derbeder etdi, her öýde matam turup otyr. Hemme aglap eňleşip ýör, besde Mekge biziň kowumyň üstüne musybat geldi. Bu gün Muhammediň gyzy açaýana bizleriň içimizden çykyp gitse, tamamy merdim bizlere bigaýrat diýip aýdar. Bizlere lanet aýdar. Bizler muny gaýtaraly diýip, bular çapalaşdylar. We gelip düýäniň alyny gaýtardy. Şolaryň içinde Habbar ibn Aswad diýordy, bir gödek bardy. Ki munuň özi başgasyndan görä bedmaşrakdy. Şol wagtda ol soň alaryň özi Allah Taala towfik berip musulman boldy. Munuň özi hemmeden öňde çapalap gelip Olar gelýänini görüp, Kenane ibn Rabiň özi özüni bir gapdalrak tartdy. Ýene munça neferiň içinde masyrada men galamaýyn diýip, düýäniň noktasyny goýbaryp, Kenane ibn Rabiň özi gelip düýäni ürküzdi. We Hazreti Zeýnep radiyallahu ta'ala anhanyň o tarap bu tarabyndan naýzany bulaýlap, bulary düýeden ýykdylar. We bulara gaty sadama ýetişdi. We bularyň şul eden fe'li sebep boldy ki, Medine-i Münewwera gelip, şol merez sebepli bularyň içindäki hamli düşüp, we bularyň özleri hem şol sebepli şehit boldular. Soň Kenana bin Rabiň özi gördi ki, bular düýäni gaýtaryp, Abu Sufýan aýtdy ki, Eý Kenana, sen bolup oturan wakyalary gören ýokmy? Barzam sen Muhammediň gyzyny aşa ýana gündiziň güni alyp gitýärsiň. Bizler bir aýaly urup otursak, ony katl edip otursak, bulam bizlere bir kessekenleň. Şol jähetden sen alyp gitseň, şuny bir gijäniň içinde alyp gitseň bolmadymy diýdi. Bizler gündiziň güni muny goýbaryp bilmeýäris. Aýaly bizler el degirip muny katl etsegem bizlere neň. Olaram şu neňi namusy bilýärsiler. Egerçi müşrik bolsadam, kafir bolsadam, muny katl etsegem bizlere neň. Bula-ha bir biakyllyk etdi gelip düýäniň öňüni gaýtaryp muny ýykdy amma bizler ýykjak dälsek. Bizler fakat seni gaýtarjakdyk. Gündiz iberjek dälsek gijäniň bir hissesinde imsimjek çykyp gitseň git diýdi. Kenane bin Rabiň özi aňrak bardy dänigim. Kepdinden parçalalaryny düşürip, gapdalyna goýdy dänigim. We munuň özi. Kemanyna oky taşlady. We aýtdy ki, sizler bir grup nefer diýdi, men ýeke nefer diýdi. Eger sizler düýege ýa düýäniň üstündäki Muhammediň gyzyna eger tejawuz etseňiz, ýeke-ýeke maňlaýyňyzdan, gözüňizden meniň özüm diýdi, ok bilen urup sizlerini halak ederin diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Bul hem bir bagaýrat jewanty we zarbaty atmanyny bilýärdi ok ýaýy. Ok ýaý atan pillasynda Biri ýaýdan çykdy, ikilenjisi fawran yzyndan. Munuň özi hem hereket etýärdi. Şunça tizlik bilen bularyň özi ok ýaý atýardylar. Bilahira Abu Sufýan ýalbarmana başlady. Bizler seniň bul syýasaryňdan işimiz ýok. Bizler fakat bir öz Neň bu arymyzy, syýaldarlygymyzy merdime bildirmeklik üçin geldik. Şol jähetden düýäňi, syýasaryňy al git, şu pillen öýüňe eltip goý dänigem, ýene bir wagt gije hiç kim görmedik pillen çykyp gidiber diýdi. Soň bularyň özi şö diýdi dänim düýäniň alyny goýberdiler. Kanana bin Rabiýiň özi Pygamberlerimiziň mübarek gyzlaryny düýä pes mindirip bulary alyp gaýtdylar pes Mekgä. Gelip birnäçe gije-gündiz Mekgede boldular. Soň bir gije hufiýa tarykada ümsümjek alyp çykyp gaýtdylar, hiç kimem habar tapmady. Soň makamy Ýajujda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iberen neferleri muntazirdi. Şo ýere barandan soň Hazreti Zeýnep radiyallahu Taala anhany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iberen neferleri Zeýd ibn Harise we bir nefer ensarlardan bularga düýe bilen teslim etdi we olaryň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gyzlaryny alyp gaýtdylar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Medine-i Munawwara alyp geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulary görüp, bulary gujaklap, maňlaýlaryndan öpüp, Pygamberlerimiz köp agladylar. We ketde aýallar ýadyna düşýärdi we bularyň ahwallaryny sorady we bular ýoldaky wakyalaryny aýdandan soň Pygamberlerimiz aýtdy ki, Eý gyzym, sabyr etgeniň, Allah Tagalanyň dinine amal etjek bolsaň, imanyňy mähkem tutjak bolsaň, üstüňe bir rakam müşkülatlar, kynçylyklar gelmeli gyzym, sabyr etgeniň diýdi. We köp müddet ötmedi ki bularyň içindäki düşdi düşügi düşüp, bilahyra özleri hem şonuň tawassuty bilen bularyň özi şehit boldular. Garaň aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň syrf özleriniň mübarek ganlary däl, belki olaryň gyzlarynyň hem mübarek ganlary diniň ýolunda akdy. Olaryň mübarek gyzlary hem şehit boldy. We olaryň mübarek dişleri hem şehit boldy. Olaryň mübarek bedenleri hem zahmi boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem janlaryny, mallaryny, awlatlaryny siz we bizler ummatlar üçin gurban edip, tamamy jahana Allah Tagalanyň dinini ýetirip, bizleriň dindar we imandar bolmaklygymyza sebäp boldy. Şol jähetden pygamberlerimiziň bul beren gurbanlyklaryny, pygamberlerimiziň gyzlarynyň bul beren gurbanlygy şahadatlaryny paramuş etmeli däl aziz kowumlar. Bolsa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň giýewleriniň goýbarylmaklygy bendiden we olaryň gyzlarynyň gelmekligi we ýene hem şul bendileriniň içinde Suhaýl ibn Amr diýen bir bendi bardy. Mutawajjih boluň. Suhaýl ibn Amr. Bul hem Mekgäniň bir ketde daýaw neferlerinden, serdarlaryndandy. We munuň özi bir berjeste hatypdy. Her bir mejlis-u marakelerde geplemeli bolan tyllasynda Suhaýl ibn Amry gepletýordylar. Bul köp gepe tekla, nattak, merdime gepi düşündirýär we açyk-açyk meseleleri wazy etýär merdime. Suhaýl ibn Amr köp bir berjeste hatypdy we fasih şahsyýetdi. Bul hem şul 70 nefer bendiniň içinde bardy. We munuň özi ketde-ketde marakelerde Merdime tahrik berip, öz kowumlaryny götergiläp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi we onuň sahabalaryny syndyrýardy. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Ýa Resulallah ijaza berseňiz, şol Suhaýl ibn Amryň iki öň dişini goparaýyn diýdi. Iki öňündäki dişini döweýin, ondan soň muny goýbaraly, eger fidýe berse, goýbermeli bolsadam, taki bul ýene baryp kowumyň içinde geplän pilläsinde, agzyndan gep dogry çykman, munuň özi sakawlanyp durar ýanak şunuň öň dişini bir goparyp goýbaraly. Bul size we siziň sahabalaryňyza köp munuň özi mejlis-u marekelerde munuň özi gaty gepler aýdan diýdi. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, La umtiru bihi, rowaýaty Ibn Hişamda gelýär, La umtiru bihi, feyumtirullahu bi we in kuntu nabiyya. Men Allah Taalanyň bendelerinden hiç birisini musle etmeýän. Ýagny elim gelenden soň onuň gözüni çykaryp ýa burnuny gulagyny kesip ýa dişini döwüp bul işleri etmeklik maňa we meniň ummatyma rowa däl diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Eger bul iş etsem Allah Taala hem meni musle eder. Diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jogap berdiler. We soň Pygamberlerimiz aýtdylar ki, eý Omar, ajap däl ki Allah tebarek we taala mundan bizlere bir hoşluk görkezse diýdi. Mundan bizlere bir hoşluk görkezse diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şu diýmekligi bir pişingöýlikdi Allah tebarek we taala tarapdan bir ilhamdy pygamberlerimize. Ki sulh-i Hudaýbiýaga, sulh-i Hudaýbiýanyň munakyt bolmaklygyna, ki onuň özi Fath-i Mubin diýip Allah Taala Kur'an Şerifde sulh-i Hudaýbiýany ýadawarlyk etýär, Inna fatahna leke fathan mubina. Sulh-i Hudaýbiýany Allah Taala Fath-i Mubin diýip maryfy etýär ummatga. Şol Fath-i Mubiniň musulmanlarga hasyl bolmaklygyna, sulh-i Hudaýbiýanyň wukuwa gelmekligine şul Suhaýl ibn Amryň özi sebäp boldy, subhanallah diýip. We Fethi Mekgede munuň özi soň musulman boldy. Ana bul Suhaýl ibn Amrny düýşüni sogurman, bawujdy ki munuň özi sahabalarga paýgamberlerimize gaty gepler aýtyp ýördi mahfillerde, märekelerde, mejlislerde. Şonda hem paýgamberlerimiz mundan bir ýagşy umyt edip, muny goýbardylar. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň şol ýagşy umydu, arzu, yhlaslary sebäpli Sulh Hudaýbiýe şul şahsyýetiň o Suhaýl ibn Amryň o sebäp boldy we haýr inşallah ony pursatynda wagtynda beýan ederis jaýynda mowkysynda we hemçinan bularyň özi Fethi Mekgede muşarrafa islam boldular. We ýene şol bendileriň içinde Abu Sufýanyň ogly Amr ibn Abi Sufýan bul hem bendisi. Amr ibn Abi Sufýan, Abu Sufýan ki bir Şam tarapdan kafylar alyp gelýän pillasynda sahaba-i kiramlar paýgamberlerimiz makamy Bedre şony takyp edip çykypdy. Olar öz karwanlaryndan öz neferleri gaçyp gutulyp gitdi. Soň Abu Jähliň özi 1000 nefer bile gelip bu ýerde makamy Bedrde uruşdy. Bu Abu Sufýany hem Mekgäniň serdarlaryndan bir ketdeken serdardy. Munuň ogly hem şul gazwe-i Bedrde gelenti kafirler bilen We bul destgir boldy. Soň Abu Sufýanyga aýtdy ki, Merdim hemme kim owlatlaryny, doganlaryny, atalaryny, inagalaryny fidýe berip goýbardyk gelip otyr. Senem ogluň goýbardyk gelseň bolmaýarmy? Sen näşe ogluň goýbardyk geleň ýok diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, Meniň bir oglumy-ha Muhammet katl etdi diýdi Bedirde diýdi. Hanzala bin Abi Sufýan muny bu gazwa-i Bedirde katl bolandy. Bul hem bardy, iki ogly bardy Abu Sufýanyň. Şol gazwa goşulyp gelen, şu uruşa goşulan, gelen kafirler tarapdan. Hanzala diýen oglumy-ha katl etdi diýdi, bir oglumy diýdi. Indi bu ogluman bar pullarymy sermaýamy berip muny çykaryp gelsem mende soň näme galar diýdi. Şol jähetden men muny pul berip azat etjek däl, bir mowkysyny wagtyny taparyn diýip, munuň özi gel, haçanaça saklasa saklabersin, bendesi edibersin diýdi. Ol zitlik etdi dänigem, ogluny oýbartmady. Bil-ahyra ki şol wagtda Medine-i Munawwaradan sahabalaryň bir moýsefitleri, ajyzlary, Uruşdan daşarky adamlaryň özi Mekge-i Mükerremä baryp haj edip gaýtýardylar. Saad ibn Nu'man diýen bir moýsefit, bir garry sahaba bardy. Bu fahyryň özi haj edip geleýin, bir ömre edip geleýin diýip munuň özi Mekgä baran ekeni. Hane-i Käbäniň ýanynda aýlanyp ýören pillän, Hana tutuň şul moýsefit daňyň diýip bul babany daňdyrdy Abu Sufýanyň özi. Bul babany daňyp eltip öýüne gabap goýdy. Mana Muhammet meniň oglumy goýbarmasa, menem munuň mana şul garry sahabasyny goýbarmaýan diýip eltip daňyp goýdy Hazreti Sa'd ibn Nu'man radiyallahu taala anhuny. Soň bularyň ol ansarlardan te, ansarlar habar tapdy, eşitdi ki Abu Sufyan bularyň bir garry babasyny gabap goýupdyr, eltip daňyp goýupdyr. Soň pygamberlerimiziň ýanyna jemlenişip geldiler, Ýa Resulallah, bizleriň şu rakam bir moýsefidimizi. Onuň özi ömrä giden ekeni. O pahyr Abu Sufýan daň goýupdyr. Eger oglumy goýbarmasa men goýbarjak-da diýip aýtýar. Geliň şunuň ogluny goýbaraly, biziň şol babamyzy moýsefidimiz bul goýbarar ýanak diýdi. Ana şödüp Abu Sufýanyň bul ogly Amr ibn Abi Sufýan bul bosanygym şul tarykada goýbaryldy ki şol Sad ibn Osman razyýallahu ta'ala anhunyň we bular umra baran pillasynda bular tutup daňanlygy bend edenligi sebäpli Abu Sufýanyň ogly Amr ibn Abi Sufýany goýbardylar. Bilahyra bendiler şul tarykada bazylary fidýe alynyp, bazylary bir aý 15 gün musulmanlaryň, sahabalaryň perzentlerine hatu galam öwredip, hatu galamy bar bolsa, kitabaty sowady bar bolsa we has garypraklara ihsan edilip goýbaryldy. Amma bir ýarym häli galandy. Umaýr ibn Wahab diýordy mutawajjih boluň. Umaýr ibn Wahab munuň ogly Wahab ibn Umaýr. Bular hem şol bendeleriň içinde bardy. Bular hem men oglumy nädip goýberdik gelsemkä, näme etsemkä diýip munuň özi şul pikirde. Eger barsam meniň özümem goýmazlar, kimi ibersemkä? Şul gamda, şul pikirde munuň özi bir gün aýlanyp, Hanaý Käbäniň ýanyna bardy. Görse, şol hatymyň üstünde Safwan ibn Umaýýa, Umaýýa ibn Halafyň ogly, ki munuň atasam bir dogany hem şul gazwa-i Bedirde kafirler tarapdan gelip munuň özi katyl bolupdy. Bul şo ýerde gamgyn bolup otyr ekeni. Hanaý Käbäniň hatymynyň üstüne çykyp. Soň bul Umaýr ibn Wahab bardy. Munuň bilen duşup mulakat edenden soň Safwan ibn Umaýýanyň özi aýtdy ki, eý Umaýr diýdi. Hiç zindelikde maza galmady diýdi. Şu gezip ýörün ki, nädip gezip ýörenim bilem ýok diýdi. Maňa ýeriň ýüzünden ýeriň aşagy ýagşy bolup otyr diýdi. Safwan Safwan ibn Umaýýa aýtdy. Sen zindelikde maza ýok diýdi. Eý, jahanyň özi gözüme dar görünýär. Atamy, doganymy katl etdi, komyn agalarymy Muhammet katl etdi. Näme etjegimi bilem ýok diýip, munuň özi şödüp öz ýüreginiň derdini Umaýr ibn Wahaba izhar etdi. Umaýr ibn Wahab aýtdy ki, menem senden beter diýdi. Menem senden beter nädip gezip ýörenim bilem ýok. Onuň üstesine meniň oglumam o ýerde olaryň elinde destgir. Meniň diýdi bir azrak karzym bar komlardan, mamyllarda bergim bar. Şony bir o tarap bu tarap edip bilem ýok. We ýene bir şol oglum bendi oglumdan başga bir aýalyma bir gyzlaryma öýüme sarparas ýok. Bolmasa Siriýa baryp men Muhammedi katl edesim gelýär diýdi. Umaýr ibn Wahabyň özi aýtdy. Safwan ibn Umaýýanyň çyrasyna ýag damdy, birden ýüregi hoş bolup gitdi. Bu iş edip biler ýanak bolsa ha. Soň muňa götergi we taşwik berdi. Umaýr, sen eger şul gepinde durup bilseň, şul gaýraty sen edip bilseň, kimde ki seniň karzyň bar bolsa, hemme karzlaryňa men üzüp berjek. We ta ahyr katraýhun seniň famyllaryň hemme harjy masraflarynam öýüňiň men berjek. Seniň özüň zinde gaýdyp gelseňem, eger sen katyl bolsaňam, öýüňiň kefili zamyny men, karzyňam zamyny men eger sen şul işi edip bilseň diýdi. Iki nefer indi hiç kim ýok bu ýerde şöpüllesine. Şul ikisi hupýa şul gürrüňi aýdyşdylar. Hany Kabada. Soň bular Hany Kabanyň perdesine ýapyşyp, kasam içişdiler ikisi. Safwan ibn Umaýýa kasam içip aýtdy ki, men karzyňam üzüp bereýin, seniň güzeranyňam bakyp bereýin. Ta ki men dünýäde bar seniň güzeranyňy men bakyp bereýin. Soň aýtdy ki, onda menem gitdim diýdi, bardym mana menem katyl bolsamam, näme bolsamam baryp Muhammedi bir çäre edip abaýlap ümsümjek baryp üstüne hüjüm etjek däligi muny katl edip gaýtjak diýdi. Allah Taala diýýär: "Wa makaru wa makarullah wa makarallah wallahu haýrul makirin." Diniň duşmanlary mekir etýärler, çans we firip etýärler. Pygamberimize ha ony görenem ýok, eşdenem ýok, habaram ýok. Lekin Allah görüp otyr, subhanallah diýip awazy beren. Allah eşidip otyr ony. Wallahu habirun bima ta'malun. Allah Taala sizleriň etýän amallaryňyzdan. Allah Taalanyň özi habardar, agah Allah Taalanyň özi. Ve ya'lemu ma fi kulubikum. Sizleriň ýürekleriňize gelen gepleri Allah Taalanyň özi bilýär subhanallah diýip awazy bilen. Soň ol gitmeli boldy, bul karzyny üzmeli boldy, güzeranyny bakyp bermeli boldy. Safwan ibn Umaýýa aýtdy ki, onda gylyjyň narakam, gylyjyny görkezdi, gylyjyň aha boljak eken, lekin men muny özüm ötgürläp bereýin diýdi. Gylyjy hop seýläp eltip, bu ýerde gepi halas edenden soň, wagty taýyn boldy, gaýtmaly boldy, gylyjy seýläp ötgürledi we muňa Safwan ibn Umaýýanyň özi zähri katyl sükedi. Şu bir ynsanyň endamyna degse ol soň salamat galmasyn, nir zahym bolsa hem. Gylyjy ötgürläp, munuň ýüzüne hopsy zäher süýkäp, zäherden dolduryp, muny pes gabyna taşlap, Umaýr ibn Wahaba getirip berdi, Man indi gylyjyň hopsy ötgürledim, muny bulaýladyň bir ýerine degasa salamat galmaz diýdi. Indi bolsa etjek işiňi özüň biliber, tamamy esbaby saparlaryny tutup berip, bir şul ikisi bilýär gepi. Sen bar bir çäresi bilen Muhammediň ýanyna ýa men musulman boljak diý, ýa ýalbar, ýa ýapyş-da gapdalyna özüň ýetir. Ana barandan soň bolsa anygym soň üstüne topuldy anygym. Şony beýninden gidirseň, bizler diýdi 70 nefer maktullarymyzyň, 70 nefer bendilerimiziň hemmesiniňem bizler diýdi kysasyny alan adam bolýar, aryýatyny alan adam bolýarys diýdi. Bilahyra Umaýr ibn Wahabyň özi gaýtdy. Umaýr ibn Wahabyň özi Medine-i Munawwara geldi. Gelenden soň muny hiç kim tanyn ýokdy. Munuň özi bir musafir we bir garyp, bir ajiz adam suratynda özüni aýlandyryp, Munuň özi özüni bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mesjidiniň ýanyna, Mesjid-i Nebewiniň ýanyna ýetişdirdi. Ki şol wagtda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň bir tedatlary bilen mejlisi dini gurap otyrdylar. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu gördi ki, Bul Umaýr ibn Wahab gelipdir. Umaýr ibn Wahabyň nä rakamlygyny owaldan Omar ibn Hattab tanyýordy, Subhanallah diýip awazy beren. Bul jaýlaryny böküp turdy. Umaýryň diýdi, bul ajyzlygyna yşanmaň, bul bir galat niýetde gelendir bul diýdi. Çapalap bardy. Barandan soň Hazreti Omar razyýallahu anh syýasaty hem syýasatdy. Baryp bir syýasat berdi, ha Umaýr. Haýryýetlikmi, näme üçin geldiň? Omaýr aýtdy ki, Oglumy goýubartmana geldim. Fidýe alyp, oglumy goýubardy gitjek. Bir Muhammede duşjak, özüne ýalbarjak, ýapyşjak. Meni bir ýanyna alyp baryň. Hazreti Omar reziallahu anhu awwal bilen gylyjynyň gynyndan makam tutdy, gylyjynyň destesinden. Gylyjyňy çykaryp bilmersiň diýdi, gynyndan diýdi. Barsaňam diýdi. Ýör diýdi. We muny Gylyjyny makam tutup, gylyjyny gorjara goýman pygamberlerimiziň ýanyna alyp bardy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna eltenden soň pygamberlerimiziň ruby has munuň ýüregine düşdi. Pygamberlerimiz aýtýar: "Nusirtu bir-rubi masirata şahrin." Allah Taala maňa şu rakam bir syýasat berdi ki, bir aýlyk uzakdan meniň özüm kaýsy bir ýere garasam, bir ýere hüjüm etsem, onuň ýüregine meniň robum syýasatym dahyl bolýar diýip, subhanallah diýip awaz eder. Belent awaz aýdyň subhanallah diýip. Umaýr ibn Wahab gelen pillan köp belent hyýal bilen gelente, amma Hazreti Umaýr radiyallahu anh syýasaty munuň ýüregine bir gaty gorky taşlady. Soň pygamberlerimiziň ýanyna gelenden soň has sandyrak galdy. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Omar goý bar gylyjyny diýdi. Gylyjyny goý bar Omar diýdi. Hazreti Umaýr radiyallahu anh aýtdy ki, bul bir ýagşy niýetde geleni ýok ýa Resulallah diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, näme niýetde gelen bolsam goý bar diýdi. Umaýr diýdi, näme niýetde geldiň diýdi. Umaýr aýtdy ki, eý Muhammed, men oglumy goýup artmana geldim diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, sen ogluňy goýup artmana geleň ýok diýdi. Sen meni katl etmäne geldiň diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Allah tebarek we taala wagt Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam'y iberenti pygamberlerimiziň ýanyna ki şol adam seni katl etmäne gelýär. Şundan habardar bolganyň. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdy ki sen meni katl etmäne geldiň diýdi. Ol aýtdy ki, ýok Muhammet, men seni katl etmäne gelem ýok, men oglumy goýup etmäne geldim. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, pelany gün, pelany wagtda Hanaý Kabanyň ol zyýaty çykyp duran haýatynyň üstünde, hatymynyň üstünde seniň özüň Safwan ibn Umaýýa bilen Safwan ibn Umaýýa bilen seniň özüň näme meşwere etdiň? Näme gürrüň aýdyşdyň? Gylyjyňa näme süýkäp geldiň? Ol seniň karzlaryňy üzmeli boldy, güzeranyňy bakmaly boldy. Sen bolsa gelip meni katl etmeli bolduň diýip şöyle diýdi. Subhanallah diýiň baba diýip. Berem baba diýiň subhanallah diýip. Allah tebarek we taala wagt öz pygamberine habar berdi. Allah tebarek we taalanyň özi öz pygamberine Agahyýet berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bö diýenden soň Safwan bul Umaýr ibn Wahabyň özi. Umaýr ibn Wahabyň özi munuň özi dandyrap galdy aýtdy ki sen wakian pygamber ekeniň resul ekeniň diýdi. We aýtdy ki eşhedü enneke resulullahi inne hazal hadise kane beýni we beýne Safwanin fil hijri lem ýettali aleýhi ahadun gaýri we gaýruhu fe ahbareke bihi fe amantu billahi we rasulihi diýdi Allahu ekber diýiň owazy bilen. Sen wakian pygamber ekeniň. Bul gepe Safwan bilen ikimiz aýdyşan pyllan Safwan bilen menden başga üçlenji nefer ýokdy o ýerde saňa gelip habar berse diýdi. Seniň Allahyň saňa habar beripdir. Men şahitlik berýärin ki seniň Allahyňam bar hak, senem bar hak diýip subhanallah diýiň owazy bilen. We muňa bu ýerde iman nesip boldy. Musulman boldy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul mugjyzalarnyň berekedinden. Aziz kowumlar, bul wakyalar we bul siretu sawanih we zindeginama Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bizlerge sabak berýär ki, eger bizler Allah Taalanyň ýolunda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetine amal edip, ihlas bilen eger bizler gurbanlyk bersek, hiç bir abar kudraty jahan, hiç bir makkary jahan, hiç bir zalymy jahanyň özi bizlerge asyby ýetişdirip bilmeýär. Nuksany ýetişdirip bilmeýär beşerti ki bizler yhlasymyz kamyl bolsa, gurbanlygymyz kamyl bolsa, fidakar wepadarlygymyz kamyl bolsa, mesjid-u medreselerimizden, Kuran-u hadysdan difamyz kamyl bolsa, himaýatymyz kamyl bolsa. Bu gün kuffar ki biziň üstümize ketde-ketde bamlary taşlaýar. Bizleri şehit etýär, bizleri katl etýär, bizleriň awlatlarymyzy ýetim etýär, bizleriň aýallarymyzy biwe etýär, bizleriň memleketimizi işgal etýär. Illeti şul ki bizler paýgamberimiz şekilli gurbanlyk beremiz ýok. Bizler sahabalar şekilli gurbanlyk beremiz ýok. Bizler olar şekilli fidakarlyk görkezemiz ýok. Inşaallahul aziz hemmelerimize munuň özi bir ketdeken sabak. Her birekleriňiz amada boluň. Jany we maly gurbanlyk bermeklige diniň ýolunda islamyň ýolunda Allah Taalanyň özi duşmanyň tasallusyny biziň üstümizden hatm edip islamyň baýragyny serbulend edip emniýet we aramlyk, haýr we bereket, ittifak we ittihatlyk, hoşluk we haýaty taýýyba bilen ýaşamaklyk Allah Taala inşallah nesip eder. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tevvabur.